Emmeňde salam oglanlar, gyzlar. Gowy ýagdaýlaryňa janyň sagmy okap işläp ýörsiň sagman. Buň kabzora gatykän ogran garaşdy. Bu abzor biz şu wagt ikinji edek çekip otyrys. Dünkü çeken videomuz tehnikiski sebäpleri olarak o çıkmadı. Sesi mesele boldy. Şondan şu wagt täzeden abzor edip otyrdym. Bu maşyny şeýlelik bilen men 2 edek sürdüm. Dün paşty uzak gün sürdüm. Go abzor çekdim o 4K'da ne sebäbinde täzeden çekmeli boldy. Şondan häzir siz oğudun jerini Sultan Sancaryň öňünde görersiňiz. Sultan Sancaryň öňünde dün test etdik muny maşynyň ýok ýerine sürdük, basyk gördük şäheriň daşyna. Ähli gowy maşyn. Şu wagtky bizde Türkmenistanda iň populyar maşyna Toyota Camry, dostoyny konkurent. Tanşoluň maşynlaryň Kia K5. Bizde Toyota Camry'ň nähili populyarlygyna bilýäňiz oglanlar. Opşam Toyota kompaniýasynyň maşynlary gaty populyarny bizde. Edil öz dogonmyza, öz garnaşymyza ynanşymyz ýaly Toyota kompaniýasyny ynanýas. Ýöne soňky döwür Toyota kompaniýasy gatykän pul gazanyp başlady we bize bir hili pesrek tawaryny berýär. Öňkü Toyota'lar has goýarak bolup dur. Siz hem ünserdingizmi? Bir hili soňky döwür gyskanýarlar. Näme üçin? Sebäbi tawarlar tagym gowy geçip otur. Sewdalar ýar-ýa özüňiz görýäňiz biziň ýurdumyzda 90% maşyn Toyota. Goňşy ýurtlarda edil şoňýalar gatykän Toyota tutuş dünýäde kän satylýar. Realny gowy satýarlar mesele ýok. Kaçystolar hem gowy. Ýöne soňky döwürýän gaýtdymy? Bir ütköşük bir zat beren oklar da berýän puluňa kän bir degen okmy gaýdýan. Men pikirim niçin bu? Siz hem öz pikirleriňizi kommentariýa edýär. Berýän puluňa görä bir açyk. Has gowy zat isleýär da adam bakar bilýänmi? Inni bärdäki maşynyla tanıştyraýyn sizi. Kia K5 2021-nji ýylda çykarylyp başlady. Çağlar da koýalar bolýar daşydan aýlalýarlar. 2021-nji ýylda çykarylyp başlandy Kia K5. Mundan öň Kia Optima bolup çykanlar bu maşyn. Ondan öň wapşa başga bir zat bol. Kia Optima'nın 5-nji pokoleniýasy diýsem bolýar. Indi Kia kompaniýasy Optima'ny çykaranyp Kia K5 edenler 2020-niň aýagyna 2021-niň başyna uja Kia K5 bolup çykyp başlandyr. Şu znaçok görýäňizmi? Soňky restylingyna 2023-nji ýylda 1000 ýarlyk däl znaçogy eýleki Kia diýip ýazylandyr. Şu ýerde suratyny goýaýyn. Bu maşyn Dorestik gidýändir. Ýagny 2021-nji ýylynky 2021, 22, 23 edil şoň ýarlyk gidýändir. 23-nň aýagyna restyling bolýar, soň 24, 25 ütgüýändir. Has oğudandyr. Bu maşynam gaty oğudan ýöne şoň öňüni şu wagt ag edipdirler-de. Muny bir açyk çömnürak etsen wapşa oğudan, wapşa zawod goýup gara gelýär. Bäri aşagy gara gelýär. Men size şu ýerde suratyny goýun, zawod goý gelsin. Zawod goý gaty oğudan maşyn. Şu durşuna da oğudan maşyn. Ýöne bärde häzir iň esas zat içinde oglanlar. Dün sork gördüm. Luboy 3.5 Camry, täze çykan 2.5 gibrit Camry, 3.5 YS, Evropek olsun, Halice olsun, Amerikank olsun. Täze çykan gibrit Camry'lar, 2.5'lyklar bar, men abzor edem 25 Camry. Oň bilenem täze Avalon'dan Nolan ýüdeçenni arkaň deňep bolýar. Şoloň Luboyna amalýar şu maşyn. Gaterwet ýörýär o. Sigir çyk görýär oğlum. Maşyn ählapdalyny odan gyzyndan abapşa odan. Bakıverin siz ýalňyz güneşni birini gördüňiz da nähili goýuny berýär ki K5-iň güneşni ýedi. Şu maşyny ýygynyň Audi A7 men detýän. Sizem ýalyň öz pikirleňizi. Olanlar şu ýerde kaçysta diýip bir zat da. Bu Toyota bilen deňýär, ama kaçysy nähili o Kia ay gowy däl ýene bir zat diýip ýazjaklar olar. Ýužny Koreýaň önümi. Sizin şu wagt men görýäniň 90%, 80% Samsung ulanýanlar. Samsungdyr palibomu. Samsung'u oylap tapan kampanya. Ýužny Koreýaň opşam tehnologiýalaryna mesele ýok. Yaponiýadan deň bolmasa ýyza galanok da Yaponiýadan. Indi bärde diýjeklerim, şu maşynyň kaçysy erwet däl. Car sharingda Russiýada, taksida şular ulanýanlar. Kia Rio'da, Kia K5'de, Kia Optima'da kredit ýören oglanmaz gatykän. Aňarda kredit ýören oglanlar bilen görleşdim men.
mesele yok diye. Hem merik gidiyor şu maşinne. Yönü olan mıngal panorama full prastoy. In prastoy elbette krey üçün in prastoy alın ya da bilýäňiz da. Şoň sürüp berler hemmesi dawolun şolaň. Galanam wagt görkedir maşin gaty bir öňden bära ýok bizde 2022-de 21-de gelip başlady. Ýa-ni 3-4 ýyl gaty känem däl. Bu maşin da biziň 2,5-lyk GT-dir. Bu sportivny modeli. Bulan edil şuňalyk prastoy amma обычный GT line ammadyr. GT line bularda 1.6-lyk turbirni motor amma prastoy motor amma. Edil şuňalyk 2,5-lyk prastoy motor amma 1000-lık turbirni motor ammadyr. Bunymyz biziň 2,5 turbirni motordur. Şoň üçin GT. Bu maşin zavodskoy 19-lyk diskde elan roller serdiň sportivny disk. Tormuzun sistemasy gatyg tutýar. Na serdiň tormuzun zadyny. Sportivny polностью maşin biraz jostrak. Kemra qarangda biraz jostrak. Oňam sebäbi 19-lyk disklary. Egerde XSC kemra bilen deňeşdirsek, şoda 19-lyk gelýär zavodskoy. Ana şoň bilen ýumşaklygy deňdir. Düşünüňizmi? LE kemradan biraz gatyrak, muň sebäbi sportivny, ýöne XSC kemradan biraz ýumşakrak diýsem bolýar. XSC kemra men sürüp gördüm, şoň üçin bilýän. Ýöne ýöreýüşi 3,5 XSC-ni oturtýar. Mesele ýok. Razgonnadyr olanlar, dalny ýol barlak göremek, avtobanna barlak görsek prinsipi bolýar bu maşiny. Sebäbi 2,5 turbirni motorda, 2,5 turbirni motor heme ýeňil bolýar. Hemem reska bolýar, çalatyn düşünüňizmi? Motora ýeňil, turboda bamy, basýaň reska badalýar. Şoň üçin imna razgonny diýendir. Nolan 100-çenli, nolan 150-çenli, lüboy 3,5 kemri, lüboy 3,5 ýeslemän deňäp bolýar. Hiç il mesele. Inni iň owadan ýerine ellik maşynyň şu patfary, olanlaryna şu ullukan patfar. Edil şuda pavorotnikdir. Şu açy hayalcak ýa pavorotnik ýakyndy, şu gatýan ýandyr. Onu häzir size gorkajak. 4 göz fara LED çıralar zavodskoy. Bul ikisi bilijni, bul ikisi dalny çıra. Inni patfar bilen pavorotnyň tapawdy. Patfarnik şu atýan dur. Innem pavorotnik. Gördüňizmi? Ana şu at. Öçürdüm. Patfar ýanya. Çala garanky düşünne bu maşin patfarny ýakyp sürýän gatawadan olýar. Şu ýerde dünkü videony pozmadyk bolsa men goýjak, dün akşam biz sürdük. Sultan Sanjaryň ýanyna polny test etdik. Häzir aralykda Sultan Sanjaryň öňüne eden testimiz bolar. Olanlar şo taýda basyp sürüp gördük. Şolar bolar, şolar men goýdum. Sesi birazçyk biderek bolar oň. Ýöne şonu da goýaýyn. Düna gakarma baryn tozdum, içinde pozulman galanlar bar eken şolar men goýjak. Bunu häzir bärde de test etip görkezek. Bärde de sürüp görür. Häzir şäheriň garasyna edip, şu wagt biz mar şäherde bärde abzor edeýin. Gowy görkedeýin, ondan soň size baswan sürüp görkezek. Ýöne gatyr basyp bilemdik, sebäbi şäherden çykmaly bolýar gatrak basmam üçin. Oň üçin gitmeli, gelmeli, karoçy şondan bolşuna görä abzor edeliň. Ýöne men söz bilen anaýyn. Gaty erbet ýöreýär maşin. Mesele ýok. Men 3,5 öz ýesim sürüp görnä. Men maşinim 2 saat. Birinji daramyň ýyl täze, ikinji derim turbirni 2,5 motor ýeňil gopýarmy? Hemme atdy bu at sagdynjak da, ýaşajak atlar da, biziň maşinamyz uje köne bolan soň motoruň mysal üçin diýil 300 at güýji bar bolsa, şoňa atlar gowy garrana. Bu ýerde bolsa 290 ýaş atyn güýji bar. Bu ne paşdy 300 at güýji da. Ýöne ýaşajak daýok atlar bar. Erdiň olanlar näle açarjak bar? Idealny, bagat gorkaza. Gatakuratnetdirler. Toyota Camry'ň açarından has gowy, has owadan dizaýny. Ne serdiň bärden amma? Pultdan otlaýa, iň gerekli atlaň biri oglanlar. Iň gerekli atlaň biri. Men äni mysal üçin howlda ýaşaýan, maňa gyşda kän bir gerek zat ýok, çykdym howlda durýar, otlaýan. Etajda ýaşaýan oglanlar üçin iň gerek zat şu at majigar goýup kösönüp berler. Majigaram häzir gowsa originalyny alsaň arzan däl. Goýoňda da şoň käbat killesi ütgenler, majigar ulanyp gören oglanlar bilýändir. Bärde oňalyk zat ýok. Killesi ütkese bollar, ondan soň maşin aşak zadyň öp gitjäň elektrik tapmaly bir gede iş bolýar. Majigaryň kellesi ütkak gördüm, kimde bulaşdy majigar. Kän oglanyna bulaşan bolmaly. Majigar ulanýanlar ýazyň hokman kommentariýada. Men özüm şoň üçin şo zat ulanymak hiç bir maşinma majigar takmadym, innem takmaýan. Sebäbi kellesi bulaşaýan ýagdaýynda bolly işin gaýdýar.
O da bir zat da häzir abyşny günne bulaşsa ogram elektrik getirersiň düzedersiň mesele ýok ta maşyn döwülýän zat. Ýöne bir saňa sroşna gerek bolsa, şoňalak bolsa işiň gaýtýar da onuň janyň daňýan ýa pult otlaýa ana plusy. Şu ýyky owadan çyrasy patfar ýakandy ýan rowlanlar. Bagajnik. Pult tatça. Şu bagaj gorkadan altyma olanlar size yağ rekomendasiýa edeýin. Green Hill täze nesil motor ýagy ýurdumyzda önýä. Kim 10 ýaş 40 ýa-da 20-50 goýýan bolsa, danma men şular wa galanlaram inni gelýär nesip bolsa, arkayn ulanyp bilýäňiz, imini 10 ýaş 40 ýa-da 20-50 goýýan bolsaňyz, şu wagt hemme garnaşlanma şu ýagy geçirip oturýar. Kim 10 ýaş 40 20-50 goýýan bolsa, hemme dostlama da rekomendasiýa edýän. Size de hödürlän arkayn barlak görüň. Dastoyny, bahasyna görä ýag. Häzir hemme kişiň gymmat ýag goýmana ýagda ýok bilýäňiz. Ana amatly we gowy ýag. Ýene aýtmallar, apisi SP drawlanlar serediň. Görýäňizmi? SP apisi gatty gowy. Aping nämedigine men size öňkü videolarda aýdyp geçdim. Geçin görüň. Apisi gowy, hilam ýokary, green hill ýokary. Hill ýani men muňa bahada amatly iň esasat da şol. Arkayn ulan beriň ulanlar. Mesele ýok. Özüm ulannym. Köp maşinma goýdum men muny işte 1,5 maýdana ulanyp gelýän bu ýagy. İntäge çeni hiç il mesele ýok. Hiç il isparenya döýär. Şu ýerde ýene bir zat. Kim 10 ýaş 40 ýa-da 20-50 goýýan bolsa, menden bir zamena maslaňyz mut. Bir adama 20-50 berers, bir adama da 10 ýaş 40. Kommentariýada ýazyň. Kim 10 ýaş 40 ýa 20-50 goýýan bolsa, bir goýja bir kommentariýa ýazyň. Onuň men sizden habarlaşan, jylatyna Mar welaýatdan olaýsyn. Ýa-da haýsy welaýatda bolsaň men poşt etdiren, uratyp goýaran, özüňiz çalşdyrarsyňyz ýagy. Ýazyň kommentariýada. Biriňizde 10 ýaş 40 padarka, biriňizde de 20-50. Indi bagajnik bar da aýtyp bereň olanlar. Serdiň bagajnik uly. Primerna 500 litr, 2 san goýun arkaň sygýa. Kiçirak bolsa 3 sygýa bagaj uly. Bu maşin bilen biziň panorama, polny fulu, bulan edil şuňalyk prostoy ammadyr. Ýöne şu maşiny alsaňyz, polny fulny alyň, prostoy gatykän bir owadan, elmen şu ýerde size suratyny goýaýyn. Arada men bazarda da gördüm bar. O diýen bar alasyň gelen okda, full has gowrak, ýöne bir gymmadrakdyr bu. Ýöne edil kamera garanyňda häzir şu maşiny biz 3,5 XL bilen deňeşdirip bilýärmiz, panorama. Şoň bilen deňeşdiremizde bahasy has arzandyr. Maşynyň daşyna görkezdim size. Indi salona geçelim. Ana oğlanlar, salon serediň bakayarın bize salona. Gatogadan ören. Kiyan, Hyundai'ň salon gaty meňzeşdir. Täze Hyundai Sonatalar, Hyundai Elantra'lar, fuly birim Kia K5'leň salon gaty meňzeşdir. Näme üçin? İkisiniň bir kompaniýa bolmagy. Düşündiňizmi? Kia bilen Hyundai bir. Şoň üçinem dizaýny gaty meňzeşdir. Indi şu ýerde otlanşyny görkezýän. 2,5 turbina. Gatrak görü. Eýlek maşinlarda ýok zada olanlar. Şu ýerde sesler var, bir 600 san serediň. Rodan sesi gidip barýakan näçe deden altyň. Asobinle öýlenen olanlar kän näçe dediýär. Näçe deden altyňyz? Kiýam näňiz? Herketjek zatda. Bala ýağışly un ne? Buna kafe. Ýok, kafeň sesi gerek. Kafe nigrenýän o, gateret nigrenýän goýup bolansoň. Prirodada oturman oran. Bu da kamin. Живой ýaly o ýöne. Bir açyk basym petip haýyrlatjaňa. Живой ýaly. Katalsaňa kelläňe atja. Şuna haýyljak goýsaň. Onu da avtobana var yakan uklo diýäňmi? Avada da suatdyr. Oğlanlara jagetlerler. Ay do suat avada da atdyr şu sesasy. Sesler gowy, ulu monitor oğlanlara. Inni navigator ba, audio sistemasy gaty gowy, bize Bose diýär. Ýöne bilemok Bose mu nähil aýdyr. Ya onu bilemok bize Bose audio sistema diýär maňa. Hatta kim doğrusun bilýän olsa ýa-da. Ana şuňa açyk navigatorjy we munam çatsaň bizde diýişlerler. Edil şu wada biz
Los Angeles'ta dik korkaz. Şu at telefon çattık, operatörün telefonunu. Ni dinleyen. Tek pol açam oğlum. Olanlar artık maç aparatura gerek. Pol aç korkadayın. Mesele olanlar. Hiç yıl doполнительно aparatura gerek şu maşina. Salonun dizaynı oğudan ayana ayda kameradan haf oğudan görýän. Edil 24 kamera açanny bal haf oğudan 25 kamera bilen deňeşdirip seretmeli. Funksiýalaryndan olanlar. Palasada açyk ba, cruise control ba, dashchick sleeping zone, ýagny biziň diýen afgon daşçygymyz ba. Maşina aňyrdan gelenini ýa-da ýylyňdan adam bolsa saňa görünen okýan o taýdak şyrajak ýanyp durýar, sarja bolup. Ondan soň pamit sijenýe ba, pamit sijenýäň nämeligini bilmeýänler üçin ina şu wagt biri goýupdyr. Ana şoňaly edýär. Sijenýäni saklaya, ýatda saklaya, ondan soň bassyn, özi gön şoňaly edýär. Rul gyzdyrýar, serdin. Rul gyzdyrýar. Görýärmi? Ana, rul gyzdyrynja etýär, gyşda gerek bolar. Podograf we ventiляция sijenýe ba, isteseňiz gyzdyrýaňyz, isteseňiz sowudýaňyz. Sowudýany gaty gowy, koja sijenýe sürýänler bilýändir. Особенно дудка, бабочка sürýänler gyşda. Arkaňyz yemleşenler polny gyzyp. Men özümde de şoňalyk bolýar. Şoň üçin şu wagt GS gowurýan. 4 san rejim, normal rejim, sport plus rejim. Sport plusda maşin launch control öçürýär, ýagny dyrak gidýär. Düşündiňizmi? Sportda dızaman gidýär. Çapşak bolsaňyz sportda goýaýyn. Maşin torpedasy yumşak adal bir hil gaty bäri plasmas. Gaty plasmasyna. Prostoy plasmas. Bäram şoňaly bäri mebel edilen. Şoňalçyk. Barda çok telefon zaryady oýmany gereken. Baryň aşagyna bir sanak seredin. Ana. Ondan soň беспроводной зарядка, беспроводной зарядкада вентиляциялы, ягny telefon gazýandyr беспроводной зарядка oýaňyzda. Şo gyzyma däl, öz soňudyp çykdyrýar. Bärde de zaryady oýmany ýerler. Opşa maşinna telefon zaryady goýmagy yerken 8 skor Tiptronic olanlar maşin. 8 skor Tiptronic. Bärde şuňa skor geçirip aýryp bolýar, çapşan ýagdaýynda äder Tiptronic goýup çapşylýar. Eliň şeýdip büýmenen ok munna geçirýär. Düşündiňizmi? Muňa bize lepistok diýär, ýaprajak. Panoramasy aýratyn owadan witterýärler, ha. Serdiň nähil owadan panoramasy gaty owadan. Men şu wagt öz maşynda panoramany ken halamok, şu ýerine ullukan tokka bardyr. Muň gaterdiň iňçe. Şuda ýok bolan olsa has gowalardy bitti ullukan. Bu maşinimiz biziň GT, şoň üçin sportiwny sijenýedir. Serediň diňe şu GT-de şu gaptarlar bardyr. Gaptar bir çykyp duranlar bäri. Çapışma üçin ara poworoda da gireňde zaňalyk gitmersiň ýalap. Garaz hemem gyzyl tiklenler, gyzyl tikin gelýär. Hemem şuloň şuňalyk gyzyl koja sijenýe gelýän ammadyr. Ýyzynyň giňligi edil kamera ýaly olanlar. Şonon giňem däl, şonon daram däl. Şuňaly şeýdip otursaň bolýar. Ýyzyk sijenýede podografam ýok, ventiляция da ýok. Ana şonsy minus. Ýyzyna da goýan bolsalar bir zatlar. Bärde şuňaly çyrajak. Kara patalok gowlay, in gowruşaýny şu. Instagram olsaňyz, dut kamerada, onuň öňkü zatlarda, kameralarda patalok açyk gelýär, kirleýär. Pastaýan ýuwup bermeli. Köne Lexuslarda da şoňalyk. Indi gara etdiler, in gowruşaýny. Gara şeýtjäň elegi galan oklady, kirip bildiren ok. Opşam gowy, gaty gowruşaýny şu gara patalok. Ýygyna da kondisioner peçin üfleýän bardyr. Bärde de ýene telefon zaryat goýmany ýerler. Apşifkasy ES350 ýaly täze. Üstü koja, serdiň bärler koja, bär plasmas, bäram plasmas, bär mebel gidýär. Dizayn gaty owadan oglanlar serdiň hemme zat edil bolmaly ýalyk. Ana şeýle basamda da ses eden ok. Bu maşynyň iň esas zady, bu maşyny men gowuranmyň bir sebäbi şu motor oglanlar serdiň. Bu ýerde 2,5-lyk turbin motoru turandyr. GT bolan üçin. Şuloň şuňalyk edil 2,5-lyk prostoy amma. Ýöne GT dälir ol. Ondan soň 1,6-lygy we 1,6-lyk turbinasy bardyr. GT line 2 bolar. Bu ýerde 290 ýaşatyn güýji, ýani paşty 300 atyn güýji. Ne bolan ýüdeçenini 6 sekundda eten olanlar 5,8 sekund. 100 kilometrede примерно 8 litr ýakka. Gaty ekonomiçni. Nädir? Sürk görelen muny. Toyota kompaniýasy bir gün öwrenýärler şunu goýmana. Ha? Galyr ýa-ni özi galyp çykdyr motor jogy.
Olsun şu. Dünkü çeken abzorum bugün täzeden çekmeli bolma. Ýaman bir hile kollu olanlar. Gatgy inanma diýen ara. Telegramdan ham ýazýarlar olanlar. Dayan şi sat ýazan okla näme boldy diýip. Ay nastrene gatgaçlar o azap edip çeken abzorum. Şoňara käwat bolýar şoňara da. Orla nesibe bal hasamondan gowlar. Ýöredi gonna. Bismillah. Ýoşadan. Maşynyň ýol tutuculugy gowulanlar. Ýol tutuculugy gaty gowy, ýumşaklygy erbet däl. 19-lyk diska bolansoň çala gatrak. Raz gatraklygynyň sebäbi hem sportywny podveska-da. Häzir XS Camry bilen arkaň deňeşdirip bolýar ýumşaklygyny. Maşynyň panoramasyna ýapdym men içine. Şemal eşdilmedi hala. Ýene bir minusy uly tizlikde şu izolasiýa PSK-ni edil 100'e çennäkän bildiren ok maşyn. 100'den geçsen uşa bilir ya. Ýöreşin orduňmy? Ýa ýaglardyr. Ýylak beýlak ýaňylyk gitdi. Hiç men ödüm gatda bolun maşynan. 80 bilen var ýakada sygyryp çykyp ýa-da şu maşyn. 80 bilen var ýaka sygyryp ýöräp bilýär. Mesele ýok. Gatdy goýýar ýa. Şu maşyn men gowuranmaň bir sebäbi şuň ýöreşi. Men özüm bir helini şunu alasym gelip dur. Dogry maýsam, men özüm bunu dost oglanma Kopartdan alyp berdim-de, sargadyk, Amerikadan sargadyk bolun. Indi şunu özüm bir hele alasym gelip dur. Bir höwesem ba sportywny maşyny sap berdim-mi? Ana şu mundan has beter sportywny wadyr bulan Kia Stinger diýip. Ol has sportywny, polny sportywny o maşyn. Onam nesip bolsa biz abzor alar, Allah ýol berse. Bakar abzorda ýok, onu biz basdyk aňardan. Oglanyň birini jiddi basyp berdim. Kia Stinger. Näçe basdyk? Aýny şol özümizde nesip bolsa $12.000 oturmalylar. Allah ýol berse. Ondan soň gelen wagty biz abzor hökman ederiz. Bär näme o prop bolaydyr şunu. Iki yarım tur birine motorun hareketçigi. Ýöreşine serdim ama Camry'ň ýesin oýnanyk muň ýanyna. Gatgowy ýöreşi, gatgowy. Men häzir bara Kia'ny ögäne satjak bolýar bu. Ýene bir zat pikir edip oturmaň. Bu maşyn ýok, satmak niyetimiz ýok. Edil bu maşyna näçe diýär dostum? Ay 19 diýer, 18-19 diýer. Ýöne özüne has amatdyra oturandyr elbetde. 18-19 diýer bir satmak niýeti ýok. Edil bir gowjarak pul bermeseler satmaýamyna özü üçin sargady. Kamera zadnya vida ba, Parktronic ba. Sygyryp çykýar o janawar. Gatowy. Artyk mı sesem ýokdur salonda ödem gördüňiz bolmasa 19-lyk diskalar. Şu wat. Daşyndan bir ýöreşini görkezäň maýsada. Indi oglanlar häzir sport rejimi goýan. Sport rejimi goýup göreli ýöreşini. Maşynlar geçsin. Yol tutuculuğunu, yürüyüşünü özünden has kımmat maşinlerle deňeşdirip bolýar-da. Şoň üçin ana gowurdum şu maşinleri. Davolny şu maşinlerden şu an sürüp gördüm. Eýlap gurdum, eýlap. Şäherde toň çykdym men galan ýanynda. 80 bilen var ýakan basýana, sygyryp çykyp ýörýär-da. Turbina işläp başlaýar, maşin oktobrda diýdi. Aýynda sypyp gidäjek ýalykda. Bu van emosiýasyny berýär şu maşyn. Şondan gowurdum. Ýöne minus ana şu izolasiýa. 19-lyk bir diskler var, olanlar häzir siz ol
yaşayan olsanız, kumlukda, dağlıkta yaşayan olsanız, onu bu maşin siz için değil. Bu maşin çiğste şehir için. Şehirde yaşayan olsanız, bundan güzel maşin yok size. Hemen baka sağmaklı. Sport Plus'tan spordum tapavdum bilmedim ki. Ben seyredin nedir? İçinden görküzeyim. Şu an Sport Plus'ta dur. Aylığın düşüyor ya oğlum. Seyredin başta basan da 10 yalak daha diyor. 2 yarım da onun turbin işle uğraya bol onun uçacağı maşin. Oğlum. Oğlanlar yürüyüşüne ödünüz gördünüz. Sport Plus'a çıkıp görküzeyim. Maşin başta basyan oluyor, bir 2 yarım yalak ya. Ondan sonra turbin açılıyor ama şehir betiyor ya. Sport rejimde has çaltıraz gonalyan yalak görünüyor şu an. Yani Sport Plus'ta koydum mu dıza ya da Sport'ta dızana. Hoho. Canavar var ha. Ayağından sapık gidip var yani alo. Düğün var ha, bak bir şey koydu varlık koluyla var ha. Oğlanlar kırada var ha çette. Rahat çok da yöne. Düşünüyorsunuz mu? Ses yok. Sondan. Oğudunca ses var oğlanlar. Sıyırıp çıkıyor ya. Muğlat. Mesele yok. Bu maşin. Allah can her kimin nesi versin. Kim şunga açık maşin istetiyor olsa. Bayan vasırman qoğurayan oğlanlar için bu maşin. Şu bayan van emotsiyasını veriyor şu. Bayan van keyfini verip biliyor şu maşin. Gün öňe bökkär, oğlu bastar, öňe bökkär. O maşin. Yüzüm gülýänden bilýändirsiniz. Halan maşin. Maşina gördüňiz oğlanlar. Inni kommentariyada siz ýazmaly. Maňa siziň pikiriňiz gerekli. Men uje öz pikirimi aýtdym, indi siziň gedeňiz. Yazın kommentariyada. Kia K5 Camera dostoyny konkurent mi? Men liçne öz pikirim. Hawa dostoyny konkurent käbir zatda daja gowam Camera'dan käbir funksiýa has gowy. Birinji gowlady bahasynyň arzan bolmagy. Full Camera'da ba hemme zat ba ondan känem daja. Bahasam amatly. Edil bu maşina bilemok men dostum näme satjagyny toşna bilemok. 19 ýerim 18 ýerimi bilemok näme satjagyny. Satmazmy kadiýan. Sebebi ödü ýaňaly da ýaň geldi biz sargadyk. Primerno 4 aýda geldi kopartdan. Amerikadan alyk auksiondan bu maşiny. Kimi Amerikadan auksiondan maşyn almak gyzykly bolsa aşakda men nomer goýjak. Arkaň jaňlaşyň ben bilen getirip berýändir. Primerno 4 aýda gelýär. Hyzmat hakyny badyň gürleşer elbetde hyzmat haky badyr. Şu maşyn şu wagt bizde inni köpel urady. Bu maşynyň rastamoşkasy Camera'dan gymmatdyr. Camera'dan klasy ýokary gidýär. Primerno 50 million ýaly gymmat gelýär Camera'dan. Zapçaslary ba mesele ýok. Hemme zapçasy var Kia, Hyundai'ň zapçaslary badyr. Bu maşynyň 2 ýarmyk GT-si şuňaly az. San aýmal çypka Türkmenistanda. Abyşne GT line kendir. Şu GT bilen GT line'ın pul tapawdy kendir arasynda. Maşyn meňe göwnüme ýarady. Allah jan her birimize nesip etsin. Ýyl täze maşyn almak, araçda almak nesip etsin. Ýyl täze bolýar ýöne. Sportiwny maşyn halýanlar üçin rolly oturup basıp maşynyň keypini görýän oglanlar üçin bu maşyn. Ýöne beýdisem şäher içinde basmalarlaryna awtobana gülýärçik awtobana açyldy. Barýan basýar arkaýy. Şäher içinde pravila bolmak bolanok. Şäherden daşyna çykyň basyp o taýda da kakby berilen tizlige göre şol esasy basmak isteseňiz, maşynyň güýjüni barlamak isteseňiz, ýertesi üçin awtobana basyňana şo taýda barlar. Ana ulanlar, şuňa abzor boldy. Abzor göwünüňiz ýaran bolsa like koýun, kommentariýa ýazyň, agda bolup 100 000 ýeteliň, maşyn göwünüňiz ýaradymy?
Onam kommentariyada ýazyň, dostuňyz bilen paýlaşyňyny, Kia K5-iň abzor diýdiňiz, gatykän soradyňyz, menem imini şu maşina garaşyp başgalaryny abzor etmedim. Başka abzor etmeni maşin çykdy, bazardan çykdy, aňardan oglanlar çykdy, Kia K5 ýöne prostoydy hemmesi. Imini şu jitsini men abzor edesim belli. Onam bir dostum barlyk 4 aýdan bäri garaşdym, men özüm 4 aý garaşdym şol abzora. Gelsin gelýänçä ondan soň remonty, kraskasy, bu ondan soň ýene bir aý gerek de bilýär. Maşin eliňe taýyn bolýança şuňa çyk 5 aý, 6 aý gidýändir. Aňardan zakaz etsen. Şoň üçin Amerikadan alsan arzanrak düşýär garaşýanyň üçin. Adamlar şuňalyk getirip bir açyk peýda bolup satýarlar da şondan bärde biraz gymmadrak. Amerikada da arzanrak. Adamyň 5 aý, 6 aý pul durýar da. Kim nähil maşina alasy gelýär? Ya şuňalyk Kia K5 alasyňyz elem. Ýazyň kommentariýada. Her biriňizde de öz isleýän maşyny almak nesip etsin oglanlar. Iň esasy adam janyňyz sag bolsun. Galanat bolar. Dawaçça.